Salam hormatly adamlar, mehriban watandaşlar. Bugun nesip bolsa, göni aýlym işine has köp berilýän soraklaryň biri puldumuzy programma nähili biriktirmeli. Şu hakynda gurlaşyp geçeriz. Bilişime diýär geçenki videomda da düşündiripdim. Atsam Television Blackmagic firmasy hakynda. Bizim Türkmenistan ýurdumyzda en köp ulanýan mikserlaryň biri, puldlaryň biri. Gelin ädim nähili gurnalýar, nerden internetden nähili programmatyny skaçat etmeli, bir-birden görüp geçelim. Gelin onda başlaýaly. Ilki bilen Google Chrome'u Blackmagic Design diýip ýazsak, näşular ýaly. Blackmagic firmasynyň resmi sahypasyna girýär. Ene görüşüňiz ýaly. Blackmagic Design diýip şu ýere girenmizde Blackmagic hakynda, önümler hakynda şu ýerde tanıştyrışlar bar. Şu ýerde support bölümine girýäs. Bärde bolsa Atem Production Switchers şunu taýlaýas. Atem Production Switchers taýlamyzda aşagynda näşular ýaly abnawlenýalary bar şu ýerde. Bu ýerde iki hem görüşüňiz ýaly birine update, birine sadaka diýip ýazak. Meňem o giňişleýän maglumatym ýok. Ýöne şularyň näme iş edýäni biljek bolsak bilişimiz ýaly Google Chrome'da has aramyzda ýaýran email aň programmasy bar häzir. Kän maglumatlary öwrenmäne kömek edýär. Şu ýerden açýas email aň programmamyzy. Şular ýaly mysal üçin Atem Switcher sadaka ýazgymyz. Näme iş ýerine ýetirýär bilmek üçin şu ýere goýýas. Email programmamyzyň gowy taraby şular ýaly soraklarymy bolsa, giňişleýän jogap berýär. Atem programmasyny skaçat etjek bolamda şeýle zat ödürlenýär. Näme bollugy, näme tapawdy bar ikisiniň. Şey diýip sorag bersek, bir de giňişleýän jogap berer. Bu ýaty gowy sahypa öz dilimizde türkmen diline ýazybam. Ýygynden näşular ýaly türkmençe düşündir diýip ýazsak, bize türkmençe maglumatyny çykaryp berer. Ýygynden hem ýokarky update'i kopýalaýas. Birinci sadaka, soň update ikisiniň näme tapawdy bardan soraly. Ana şu ýerde programmany ýüklemek isleýän wagtyňyz görýän bu iki zadyň arasynda ul tapawutlar bar. Siz adatça diňe update ýazylany gerek bolar diýe. Bu asl programmadyr. Eger siz Atem enjamyňyzy kompýuteriňizden dolandyrmak, täze funksiýalar goşmak enjamyň içindäki programmany täzelemek isleýän bolsaňyz şu taýlaw ýüklemeli. Yine update alyas. Bize häzir geregi update'i ýükläp almaly. Aşağı sadaka bolsa seret görüşüňiz ýaly programma üçinçiligini döretmek üçin gurallar toplum diýmekdir diýip bu programmistler üçin niýetlenen. Eger siz özüňiz täze programma ýazyp Atem şol programma arkaly dolandyrmak islemeseňiz, size bu gerek däl. Kıskaça sizin Atem Switcher update diýen ýüklen. Ol size enjamy dolandyrmak üçin zerur bolan ähli gurallary berer diye. Köp ýerde soralýan soraklaryň biri oşol programma ähli Blackmagic mikserlaryna gabat gelýärmi? Şonu soraly. Atem şol soň update alsam, hemme Blackmagic mikserlaryna bolýarmy? Atem Switcher update, Atem Switchers update paketini aslında universal programmadyr. Ýöne käbir mühim nokatlarda öns bermeli. Ähli enjamlary gurup bolýar. Bu programman kompýuteriňizde gurulanyňda ol Blackmagic ähli mikserlaryny Atem Mini'den başlar iň soňky collection'a çenli modellerine çenli dolandyrmagy okuyupdyr diýe. Ol programmany siziň pulduňyz awtomatik ýagdaýda tapýar. Siziň enjamyňyzy USB internet kabel arkaly biriktireniňizde programma haýsy modelligini özü tanadýar diýe. We şol enjama degişli bolan iň soňky içki programmany firmware hödürleýär. Şeýler bilen biz update'i ýükläp alsak bize ýeterlik. Başga da düşünmeýän näme soraklaryňyz bolsa, gowy sahypa şular ýaly email programmasyna näme soraklaryňyzy berseňiz,
size giňişleň jogap bermäne kömek edýär. Inni şu yerden Windows 86 diýen ýazgy ýerine basýas. Registrasiýa hemem download. Gönü download only diýsek, gön programmaň özüni hem alýar, ýöne bärde näme bolmol syýalak edesimiz gelse. Ene şu yerden mysal üçin men elimdäki bu Television, ATEM Television Studio Pro HD. Serial number diýip ýazylgy ýerine de elimizde haýsy puldumuz bar bolsa, mysal üçin mini pult bolsun, beýlek görnüşler bolsun, arkasyna hukman ne kaptalna suratyny görkezlendirilýär, şular ýalyk serial kodu bardyr. Şonu şu ýere ýazýas. Nämen elimdäki pultun ATEM Television Pro HD arkasyna görkezlen kod şu ýere ýazdyk. Bärlerini doldurmamız soraýar. Şu yerler aşağı yerlerine näme ýazmaly? Bu yerler nähil doldurulýar? Bize has giňişleň maglumat berýärdir. Kopyamyzyň bilişimiz ýaly bärde bir gatçylşyrmyz adam ýok. İngilizce ýazylan ýöne dogry doldurmak üçin bize dogry maglumatlar almak üçin bize kömek edýär bäri. Şu şular ýaly näme ýazmaly diýip ne? Bize nähil doldurmaly kömek edýär. Bu bölümler Blackmagic Design kampaniýasynyň programmasyny mugut berenlik üçin sizden isleýän ugurlaryny barada soraýan statistik maglumatlardyr. Programmany ýüklemek üçin olary doldurmak çok manydyr. Ýöne gaty takyk bolmagy şertler. Anyk maglumat ýokmanlar. Ine nähil doldurmaly barada maslahat. Sağ üçin your details diýen ýerine bu adyňy, familiýaňyzy, el poçtaňyz we ýurduňyzy ýazmaly diýip görkezlen. Bu ýerde ingliz diline ýazsaňyz has goýular diýip görkezýär, şoň üçin ýazmalardyna bize hödürleýär. Şu ýerleri kopya edip şu jaga ýerine goýýas. Men özüme skaça edinem, soň meň maglumatlarym bärde dur. Ýokaryk adyňyz, last name ýerine familiýaňyz, kampaniýa, video studio diýsek ýeterli. E-mail ýerine de öz poçtamyzy ýazýas. Telefon numary ýerine telefonumyz, ýurdumyz, köçämiz. Sitden ýerine vilayatymyz, state'm bolsa, etramyz ýazýas. Gapdalnakam index, etrabyň index kody. Ni registrasiýam ýüklemege basýas. Öňde bize şeýlerek ýere bolýan, şeýle ýükle sahranyt diýäs. Ýükläp başlady. Bu programmanyň gowrumy agyrrak internetimize görä haýallygy näçe wagt aljagyny bilemek. Menki mysal üçin 2 sagat soraýar. 2 sagatda skaçada eder 5 giga gowrum bar eken. Ýüklememiz tamamlandy. Indi programmany kompýuterimize ýükleýäs. Şu ýerde programmamyz ýüklendi. Indi biz şu ýerde programmanyň özüni kompýutere ýükleýäs. Install ATEM ýazgyny ýazgylysyny alýas. Şeýle üstüne kısapar bassak ýüklemege başlaýar. Ediliş meň etişim ýaly idarlasaňyz ýeterlik. Şuýda möhüm ýeri hukmany ýagdaýda kompýuterimizin Windows'y 10 bolmaly, 64 bitlik ýa-da 11 Windows 11. Windows köp nemeler, köp ýagdaýlarda Windows ýa-da hem gurnap bolýar, ýöne olarda az ýagdaý kynrak bolýar işletmesi. Tak, continue. Programmamız yüklendi. Close diýäs.
Programmamız şu yere çıkan bolmaly. Blackmagic Design, Software Control Robot stola geçirýäs. Inni berde programmamızı açtık. Inni etmer zadymyz ilki bilen kompýuterimiz öçük ýagdaýda esas üns vermelýärmiz. Kompýuterimiz hemen puldumuz öçük ýagdaýynda şu ýerde puldumuz birikdirmeli biz. Hem öçük ýagdaýynda internet kabel, LAN kabelimizi alýas. Kompýuteriň LAN kabel girişine dakýas, hemem puldumuzdaky LAN kabel girişine dakýas. İkisini şeýle LAN kabelyň bilen birikdirýäs. Soňra kompýuterimizi açyp puldumuzy hem açýas. Puldumuzy hem ikisini işledimizden soň ene şolar ýaly programmamyzy açanmyzda ilki bilen programmanyň dilini näme de goýjak diýip sorýar. Biz rus dilinde goýaly, has ýörgünli dil. Продолжить diýäs. Ine şolar ýaly ýagdaýda bolýar. Ine bärik näme ýazýas? Bärik biziň puldumyzyň içinde IP kodu var. Häzir onu hem görkezýän. Şu ýerde şolar ýaly menki öňem çatdylyk bolan soň mysal üçin görüşimiz ýaly awtomatik ýagdaýda tapdy. ATEM Television Studio Pro HD ine adyny tapdy we berde kodun awtomatik ýagdaýda öňe goýupdyr. Eger kodu başgaça bolup deňgelmeýän bolsa, mysal üçin biziň şuta geçirmeli kodumuz näme görüşimiz ýaly ýanky puldumyzyň nastroykasyndan IP adresi ýazylyk ýerini 192.168 10.240 şonu kopýalap şu ýere goýmaly, göçürmeli. IP adres wrşnoy diýip ýazylyk ýerine göçürýäs. IP adres wrşnoy diýsek, bärik geçýände şu ýere ýazýas. Menki dogry bolmaz. Ne? Podключить diýäs. Podключить diýdik. We açylmady. Näme üçin açylmady? Indi berde ýene bir etmeli sazlamalarymyz bar internet bölümünden. İnternet znaçagy bardyr şu ýerde. Şu ýere basýas internet bölüminiň üstünde. Misal üçin şu internet ýer şarjanyň üstünde sagyn basýas. Открыть parametr sets internet ýene ýerine basýas. Öňümizde şolar ýaly çykýar. İberde internet bölümüne girýäs. İnternet bölümüne girdik we soň настройка parametrов adapter diýe. Şu ýere girýäs. Indi berde bolsa, şu ýer şolar ýaly internet diýen bölümünde başga da şolar ýaly ýerler bardyr, olar gerek däl. Nädiňe internet ýazylyk ýerine üstüne sagyn basýas we swojstwasyna girýäs. Swojstwasyna girýäs. Hemem şu ýerde IP versiya 4 diýen ýazgy ýeri bar. Şu ýere basýasa, şu ýerde de swojstwa ýeri bar. Swojstwasyna basýas. Inni biziň kompýuterimiz puldu görýärler. Şu ýerde öz ýanky kodlaryny şu ýere geçirmeli. Misal üçin использовать следующий IP adresi şu ýerine basýasa, bu ýere biziň ýazmaly kodumuz 192 168 edilmiş. Men etişimler göçürüp bilýäňiz. Hemmesinde de şu kodlar gidýär, deň bolýar. Şu ýerde hersine 3 0 oturan soň bärik 10 ýazýas.
10 yazıp izinden yazmalar bir gezek klaviaturamızdan sağa strelkan bassak o tarafa geçer. Bärik bolsa 135 we aşağı geçsek öz avtomatik ýagdaýda goýýar aşağı koduny. We 3-nji ýerine bolsa 192 168 10 we soňkusyna bolsa 1 goýýas we okey diýäs. Ne bäri taýin. Inni ýene bir etmeli sazlamalarymyz bar. O ýere bolsa ne menkide açıldı bu mat. Ne? Görüşüňiz ýaly. Biziň puldumuzy gördü. Ýöne köp ýagdaýda bular ýaly gönü birikmän biler bizde o köp kompýuterlerde şu sazlamalar hem etmeli. Onu hem görkezip geçeýin. Ana şu ýerde internet bölümünü. Yine şu yerine basacağız. İyi baştan başlayalı. Sağ için hemmesi açık ýagdaýda bolmaşylan. Ne? Şu menki ýalak idarlasaňyz ýeterlik bolýar. Ne esas ýeri. Ne? Bulam açık bolmaly. Iň soňky opşygy dostluk parolny защита. Şu ýeri öçük bolmaly. Kulçit opşygy dostluk. Ne? Saxlaýan edýäs. We ne programmamyz taýin ýagdaýda. Görüşüňiz ýaly. Ne? Kamera 4 5 2 ne? Bu yerden formatlaryny ýetip bolýar. Açyn pide goýýan. Hayda goýsaň. Onu haşular ýaly ýagdaýda bu video size peýda bolar diýip umyt edýän. Inki videolarda da nesip bolsa içiniň sazlamalary nähili ýagdaýda atlaryny ýetip bilýäs. Kanallar nähili ýetip näme täzelikler bar. Içinde olar hakynda da bir video düşürýärs. Häzirlikçe sag bolun. Näme soraglaryňyz bolsa arkaň kommentariýada belläp berýäňiz. Nesip bolsa inki videolarda görüşýänçek sag bolun.